Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Firdar Kabulhanasyna gelip, bir yerde Niklaus kompaniýasynyň ýol başçysy John Rees bilen duşdy. Işe göre duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň durmuş ykdysadylygynda gazanýan üstünliklerini ýokary baha berdi we Aşgabat şäheriniň binagarlyk keşfiniň hem işe öýdüni ýakymly täsir galdyrýanyny aýtdy. Şeýlik hem işe gur, hormatly prezidentimizden Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna amala aşan iş taparynyň ähmiýetini bellädi. Hem de pursatdan peýdaranyp, Gahrman Arkadagymyzy Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli gutlady. Gahrman Arkadagymyz hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýakynda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly senesiniň ýurdumyzda halkary derejesinde giňden bayram edilenini aýtdy. Duşun başına bellenşi ýaly, Türkmenistan sport we fiýagatçylyk ulgamlaryny durnukly ötüş üçin strategik ugrulary hökümine garaýar. Ýurdumyz halkara hil standartlaryna, ekologiýa meselelerine we innovasiýon çözgütleriň ornaşdyrylmagyna aýratyn üns bermek bilen döwrewap sport we fiýagatçylyk infrastrukturasyny işin ösürmegini dowam edýär. Şunun bilen baglanykda Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň bir kompaniýa bilen hyzmatdaşlyk etmekde oňun tejribe toplanyny aýdyp, Aşgabat şäherine gurulan we halkara standartlaryna laýyk gelýän paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň hemde mihmanlarynyň arasyna meşhur bolan Döwrewap golf klubynyň tassamasyny bir hyzmatdaşyň aýdyň misaly hökümine görkezdi. Bir tassama Türkmenistanyň golf ösürmekde mühim ädim boldy. Gahrman Arkadagymyz sport infrastrukturasyny ösürmekde Türkmenistan bilen bir kompaniýanyň arasyna ýödary bähbetli hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny belläp, kompaniýanyň golf meýdançylarynyň tasabasyny düzmek we gurmak boýunça alyp barýan işleriniň awada milli fiýagatçylyk dowlagyna öz beýany tapjakdygyna hem de ony ösürmekde mühim orny iyi boljakdygyna anan bildirdi. Bellenşi ýaly munyň özi awazany dinjarş we sport merkezine öwürmekde nobatdaky ädim bolar. Işe göre Türkmenistanyň sport ulgamyny, hyzgysanyň golf sportuny ösürmäge uly üns berilýänini belläp, ýolbaşy edýän kompaniýasynyň bir ugurda hyzmatdaşlygy dowam etmäge hemişe taýýardygyny tasdiklady. Duşun ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz hem de işe gur birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Duşuk tamamlanandan soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz birden ugrady.